Prezident Serdar Berdimuhamedov Orset Federatsiyasyna resmi sapar bilen bardy. Serdar Berdimuhamedowyň 10-njy iýunda edýän bu sapary onuň prezident wezipesindäki ilkinji daşary ýurt resmi vizitidir. Türkmen medeniýeti Türkmen prezidentiniň Orsetde dabaraly garşy alnandygyny habar berdi. Döwlet habarlar gullugynyň maglumatynda Moskwanyň Vnukovo 2 halkara aeroportunda Serdar Berdimuhamedowyň hormatly garşy alnandygy we Orset resmileri bilen duşanlygy habar berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň bu saparynyň dowamında Orset'in prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşjakdygyny Kreml 9-njy iýunda habar berdi. Türkmen medeniýetyna görä gepleşikleriň dowamında syýasy, sowda, ykdysady we insanperwer meseleleriniň hem iki taraply hyzmatdaşlygy mundan beýlek östürmegiň uğurlarynyň şeýle hem regional we halkara meseleleriniň ara alyp maslahatlaşylmagy planlaşdyrylýar. Türkmen medeniýetyna görä gepleşikleriň netijesinde Türkmenistan bilen Orset'in arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak barada memoranduma gol çekilmegine garaşylýar. Orset medeniýetinde Gurbanguly Berdimuhamedowyň Orset'in Merkezi Aziýa ýurtlary bilen arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähli taraplary üçin peýdaly dip aýdanlygy bellenýär. Türkmen prezidentiniň Moskwa edýän saparynyň ilkinji netijelerine görä Türkmenistan bilen Orset'in arasynda 2020-nji we 2024-nji ýyllara degişli sport turundan hökümetara şertnamasyna gol çekilipdir. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer Berdimuhamedowyň Moskwa edýän sapary iki ýurdun liderleriniň öýdara gyzyklanmasyny görkezýär diýip hasaplar. Bilermeniň pikiriçe Orset üçin bu Ukrainadaky uruş sebäpli izolasiýanyň ösmeginiň fonunda regional ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklaryň bardygyny görkezmekden ibarat. For Russia at the moment it's important to show that they have Rus üçin dostlarynyň, uly ýaranlarynyň bardygyny görkezmegiň wagty geldi. Görüşmiz ýaly Özbegistan we Gazagystan Russiýanyň Ukrainadaky söwüşine bitarap bolmagy finansiýanyny görýäris. Olar mümkin boldugynyň uruş we Rus syýasaty barada hiç zat aýtmak islemeýärler, daşda durmagy finansiýarlar. Elbetde olar Moskwa gitmek we Putin bilen duşuşmak islemeýärler. Merkezi Aziýanyň prezidentleriniň haýtysy Moskwa gitmek Putin bilen telewizionyada görkezilmek isleýär. Emma Russiýa hemmeleri görkezmek isleýär. Siz bizi izolýerlemek isleýärsiňiz, emma biz izolýasiýada däl. Afrikalı resmilerin, Aziýanyň resmileriniň barýanyny görýäris. Russiýa olary görkezip bizi üzüňleşdirip bilmersiňiz. Bütün dünyada dostlarımız bar diýjek bolýar. You can't isolate us. We still have friends in the world. Di Bruce Panyer aýdýar. Orset'in prezidenti Vladimir Putin 8-njy aprelde Serdar Berdimuhamedow bilen telefon söhbetdeşligini geçiripdi. Orset'in Ukraina garşy alyp barýan esassız uruşunyň arasynda Putin Serdar Berdimuhamedowy Moskwa sapar etmäge çağırypdy. Şonda türkmen lideri bu çağlygy kabul edipdi. Resmi Aşgabat Rus basywalyjy güýçleriniň Ukrainada kalyp barýan uruşy barada häzirçinlik hiç resmi beýanat bilen çykyş etmedi. May aýynda Putin Serdar Berdimuhamedowa Orset Federatsiýasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy berkitmäge goşan üçin dostluk ordenini berdi. Fiat analitik Bruce Panyer'in pikiriçe Orset'in Türkmenistana bolan gyzyklanmasy gaz eksportynyň geljegi bilen hem baglanşykly bolup biler. Türkmen gazyny Ýewropa aktyryp biljek transhazar gaz geçirjisiniň ähmiýeti Orset'in Ukrainada alyp barýan uruşy sebäpli Moskwa garşy halkara sanksiýalarynyň netijesinde hatam artdy. Bu proýekt Ýewropanyň Rus gazyna garaşlylygyny azaltmak üçin alternativ gaz çeşmesi bolup biler. A lot of people would like Turkmenistan to play a big role in Köpler Hazar deňiziniň üstü bilen Günnogor we Günbatar arasyna sowdada Türkmenistanyň uly rol oýnamagyny isleýär. Russiýadan başgalary Türkmenistanyň Russiýa bilen gepleşikleriniň bir bölüginiň muny etmezlige bagyşlanjagyny onanýaryn. Again, part of the conversation with Russia is don't do that. Di Bruce Panyer belliýär. Transhazar gaz geçirjisi Hazar deňiziniň döwünden Ýewropany ýylda 30 milliard kubometre çenli türkmen gazy bilen öpçün edip biler. Orset geçmişde bu gaz geçirjisiniň guruluşyna ençemege garşy çykypdy. Bruce Panyer'in pikiriçe Türkmenistan Orset'de ykdysady meseleler we howpsuzlyk meseleleri bilen bagly bil baglayan bolmagy mümkin. It means that they got the protection of Moscow. Bu Türkmenistanyň Moskwanyň goldugyny dayanýanyny aňladyp biler. Bu şuňa meňdeýär. Ol ykdysat taýdan bu kyn döwürde Russiýanyň onu goldaýanlygyny, şeýle hem howpsuzlyk taýdan kömek berjegine kepil isleýär. Gyzykly ýer bu indi köpleriň Hazary sowda üçin açmak hakda gürleşýän wagtyny bolup geçýär. Mümkinçilikler barada aýtsak, bu 30 ýyl bäri ýyda testirilýän transhazar geçirjisi bilen bagly. Türkmen prezidentiniň Moskwa barmagy hemme zadyň garaşylyşy ýaly aňsat däldigini görkezýär. Şol sana transhazar meselesine
Gepleşiklerin dowamında Russiýanyň Serdar Berdimuhammedowyň hökümetiniň saklanmagyna mümkinçilik berýän ykdysady we howpsuzlyk goldagyny hödürläp biljegini, ýöne Putiniň oňa transxadar gazy geçirji hakda pikirim etmäň diýjegini gözüňe getirmek mümkin. Don't think about building a Trans-Caspian pipeline. Di Bruce Panier Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde aýtdy. Türkmenistany 15 ýyllap dolandyran öňkü döwlet başçysy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 10 martda geçirilen irki prezidentlik saýlawlaryndan soň prezident wezipesine geçipdi. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda geçirilen saýlawlaryň hiç biri awraly halkara guramalary we günbatar ýurtlary tarapyndan hiç haçan erkin we adalatly diýilip ikrar edilmedi. Mary welaýetinde howanyň temperaturasy 40 gradusa çenli ýetýän şu günlerde has takygy 9-njy iýunda jemaat hojalygyna değişli edaralaryň we döwlet kärhanalarynyň işgärleri irdenden aşama çenli arassaçylyk işlerini geçirdiler. Açyk meýdanda we köçelerde geçirilen bu işleriň dowamında günüň jokrama ıssysyna çıdaman hoşundan gidip keselhana düşen adamlar hem boldy. Bu başaýlyklar Türkmenistanyň öňkü prezidenti, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň mara etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde bolup geçdi. Bu taýýarlyklar we onuň ilata ýetiren täsirleri barada Azatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysy maglumat berdi. Mary Bayramaly ýolunyň uğrunda we Bayramaly şäherinde adamlar uzoklugyn ot çapdylar, köçeleri siyirip süpürdiler, köçelerdäki baglary ýuwdylar, jaýlaryň üçeklerini renklediler, ýoluň gyrasyndaky haýatlaryň ählisi renklendi. Esasy köçeleriň piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleri hem renklendi diýip jemaat hojalygyna değişli edaranyň bir işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Arassaçylyk işleriniň ählisi jokrama ıssy howada ençeme sagatlar, tas uzoklugyn amal edildi. İşgärler azyk we suw bilen üpçün edilmedi. Olaryň käbiri ıssa çıdaman kölegede dinj almagy we öz ýanlary bilen getiren suwdan içmäge synançdy. Ýöne edaranyň ýolbaşçylary we häkimligiň işgärleri muňa ruhsat bermediler. Käbir gartaşan aýallar bize kyn bolýar. Iň bolmanda içeri ýaly agy suwuny bir getirip duruň. Biz bu ıssy howa çydamyzok diýdi. Ýöne ýolbaşçylar ıssy howa çydamaz ýaly zat ýok diýip olaryň kölege geçip dinç almagyna da ruhsat bermediler. Dip işgär belledi. Howa maglumatlaryny çap edýän Metro jurnal neşriniň maglumatlaryna görä 9-njy iýunda Bayramalyda howanyň temperaturasy 42,17 gradusa ýetdi. Öňüňdäki 5 güniň dowamında Mary we Bayramaly şäherlerinde howanyň temperaturasynyň 40-43 gradus aralygynda bolmagyna garaşylýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä arassaçylyk işleriniň tamamlanmagyna golay adamlaryň arasynda günüň jokrama ıssysyna çıdaman huşundan gidip keselhana düşenler hem boldy. Kölegede duran olaglarda howanyň temperaturasy 45 gradusy görkezýärdi. Bizde işleýän ýaşy 40-dan geçen 2 sany aýal keselhana eltirende olara içinden yalın geçenligini, kellesinde ýalyk bolsa-da kellesinden gün geçip burun ganamasynyň bolanlygyny aýtdylar. Olara şol ýerde saglyk bejergesini berdiler. Dip anonimlik şertinde söhbetdeş olan başga bir marly büdjet işgäri aýtdy. Bu taýýarlyklar we olaryň sebäpleri barada türkmen häkimetleri hemde media terişdeler tarapyndan açaçan habar berilmeýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyň Mary welaýet häkimliginden we onuň saglygy saklaýyş bölüminden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synançy hem başa barmady. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş olan marly büdjet işgärleri bu taýýarlyklaryň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň mara etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyna aýdýarlar. Onun Bayramalydaky şifahana gelip görjekdigi we Mary şäherindäki bir näçe keselhana aýlanjakdygy aýdylýar diýip büdjet işgäri belledi. Odolky prezidentiň mara etjek saparynyň anyk senesi we onuň gün tertibi barada resmi maglumat ýok. Türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri ýurt resmileriniň welaýetlere etjek saparlar barada öňünden hiç ýyly habar bermeýärler. Şol sebäpli ýurt resmileriniň sewitlere planlaşdyrýan saparlarynyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Mary we Bayramaly şäherlerinde arassaçylyk işlerinden başga-da öňkü prezidentiň barjak ýerlerinde çäre gatnaşmaly adamlaryň şol sanda çağalaryň taýýarlyk işleri hem geçirildi.
Büdjet we sunuwa değişiklikleri şeýle-de çağalar bir näçe minutluk çykyş üçin sagatdap gyzgyn howada günüň aşagyna taýynlyk görmeli boldular. Dip bir sunut işäri belledi. Soňky bir aý töwere wagt bäri ýurdun vilayet merkezlerinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Gurbangulynyň mümkin saparlaryna taýýarlyk işleri görülýär. 9-njy iýunda Gurbanguly Berdimuhammedow Lewap vilayetina bardy. Ýatlasak geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda Azatlygyň Sewitdäki habarçylary onuň Lewap'a sapar etmegine garaşylýandygyny habar beripdiler. Şonu habarçylarymız munyň bilen baglykda Türkmenabadda Ozolky prezidentiň geçjek ýollarynyň ugurlarynda şol sanda döwlet işgärleriniň hem çekilmegi bilen mejburi arasaçylyk işleriniň we ýowarlaryň geçirilýändigini hem aýtdylar. Azatlygyň mardak habarçysy bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň we yerli ýaşaýjylaryň ençemesi öňkü prezidentiň saparyna hamana döwlet baş tutany gelýän ýaly taýynlyk görülmegine nägilelik bildirdiler. Bu indi prezident däl, onu edil öňkü ýaly garşylaýarlar. Yollar bölekleyin yapılýar. Issy howada yüzlerçe adam kösenýär. Onuň özüm bir owurt suwa dar bolup görse, şonda adamlaryň ýagdaýyna düşünerdi diýip bir büdjet işgäri belledi. Türkmenistanyň käbir harby bölümlerinde möhleti dolan gullukçylary harby gullukdan bosatmak boýunça kefitlenen wagt ara çagynyň tamamlanandygyna garamazdan ýurdun günorta terhetçäklerinde gulluk geçen eserleriň onurçasy öýlerine dolanyp bilmeýär. Azatlyk bilen anonimlik sertinde gurulasan enatalaryň bir näçesi harby ýol başçylaryň muny häkimetleriň demir ýol transporty bilen üpçün etmeýändigi bilen düşündirýändiklerini aýdarlar. 24 martda prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol goýun degişli kararynda sol sanda gulluk möhletleri dolan harby gullukçylary 2020-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki gusunlaryndan we harby edarlaryndan harby gullukdan bosatmalydygy bellenipdi. Marda Owansan bilen ýakadaky Serhedabadyň harby bölüminde gulluk geçen oglumyzyň öýüne uğradylmaly möhleti eýem 3 gedek süýşürildi. Çağamyzyň komandirleri onuň ilki Tomusa çenli. Soňundan hem iýunyň 5-ine, soňra-da 10-na uğradyljak dobarada ençeme tapgyr söz berdiler. Indi bolsa transportyň henüz hem ýokdugyny aýdyp, prezidentimiziň ýa 25-nji ýa-da 29-njy iýunda Türkmenabada uğradylyp bilinjekdigini aýtdylar. Diýip Lewaply enatalaryň biri 10-njy iýunda anonimlik sertinde gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli özüniň we oglunyň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äsgär etmezligini soran söhbetdeşimiz Lewapda özleri ýaly başga da onurça hujuluň Marynyň harby bölümlerinde gulluk geçen çağlarynyň wagtynda öýlerine uğradylmaýandygyny sözüne goşdy. Ol gullukdaky oglu bilen habarlaşanda onuň Lewaply egindeşlerinden başga da gulluk möhleti dolan balkanly we ahylly onurça tanyslarynyň hem transport bilen üpçün edilmeýändigi sebäpli eýem ençeme hepde bäri öz vilayetlerine dolanyp bilmeýändiklerini aýdandygyny hem nyktady. Azatlyk radiosynyň ýokardaky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi gurrungy gidýän harby bölüm bilen habarlaşyp nähildir bir maglumat almak tinançyklary netije bermedi. Türkmen demir ýollary agentligi hem Serhet ýakadaky gulluk möhleti dolan eserleriň transport bilen üpçün edilmeýändiginiň sebäplerini düşündirmekden ýüzewirdi. Sol bir wagtda yerli habarçymyz bilen anonimlik sertinde söhbetdeş bolan demir ýol puwdugynyň işgäri häzirki wagt özleriniň garamagyndaky kärhanada otdularyň etli böleginiň tandan çykandygyny, şeýle-de olary abatlamak üçin ähtiýatlyk saýlarynyň ýokdugyny gurrun berdi. Mundan öň Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistanyň Gorunmak we beýleki ministrliklerindäki iskerleriň diňe gullugy başlan senesinden hasap tutup, harby gullukdan boşadylmagy barada ýokardan berilen tapşyrygyň bardygyny aýdypdylar. Emma Owanistan bilen tergetdäki möhleti dolan gullukçylaryň komandirleriniň aýdysy ýaly transport ýetmezçiligi sebäpli öýlerine wagtynda uğradylmaýandygyny, ýa-da munyň çeşmelerimizin belleýisi ýaly häkimetleriň ýürüti görkezmesi esasında amal edilýändigini dogry anyklamak başartmady. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan enatalar ogullarını gullukdan ir boşadylmagy, şeýle-de has amatly harby bölümlere uğradylmagy üçin hem para sorulýandygyny aýdarlar. Azatlyň habarçylary Türkmenistandaky agyr ykdysady krizisiň arasynda harby bölümlerde gullukçylaryň durmuş üpsünçilik ýagdaýynyň hem göz görteli peselendigini, galy berse-de Sowet döwründen bäri dowam edip gelýän gullukdaky didawşyny, ýagny agalyk tejribeleriniň hem esker durmuşyna yaramaz täsir edýändigini aýdarlar. Türkmenistanda harby gulluk hukmany hasaplanýar we durly sol sanda dini ynanjyna laýyklykda gullukdan ýüze wurýan ýigitlere sertnama esasyndaky harby gulluk we alternativ gulluk gözüňünde tutulmaýar.
harba gullugy çağırılanların arasında ölüm ve yaralanma ýaly ýagdaýlar giňden ýaýran. Türkmenistanda harba gullugy çağırış 1 aprelden 30 iyuna çeline ve 1 oktyabrdan 31 dekabra çeline ýylda 2 gezek amala aşyrylýar.